Assalamu alaykum hormatly ýaşlar. Wa aleykum assalam. Birinji bilen men şu TikTok'da we YouTube'da men barada çykan video kommentariýaryny berjek bolýar. Ony MHM agentim ştatym, niştatny Azat Gaýpaýew bolýar. Azat Gaýpaýew her wagt öňe çykan görüşýänlere garşy görüşýär. Ýani gerlikarizm ýani topuryna ýerleşýär. Munyň esasy maksady pohlamak adamlary, ynandan gaçyrmak halkyny. Ine şol videoda ine Murat Gurwanow birlada boýunaldy etmedi zat diýip aýdylýar. Dogry. Şol videoda men boýunaldym, şunu edertip, onsoň şol ýerde etmeli adam ýüzüni, gözüni, kimdigini, adyny, familiýasyny bilmän soň men pikir etdim, şu belli der, şu MHM olanmasyny çekildim. Çekilen soň şol adama dogrudan ne tanaýan, ne gördüm, ne adyny, familiýasyny bilýän, ne şu arada köp zat bilýän, şoň üçin men çekilip maňa näme diýser şonu diýsin. Men anyk adam bilen işleýän, anyk adam bilen guruluşýan, egerde ýüzüni, gözüni görmesem men pul beremok, oňa gatnaşamak, oňa iş edemok. Indikilere de şeýle, häzirim şeýle, soňum şeýle bol. Şoň üçin biziň görüşimizde köp MHM işgärler. Inni MHM agentler, ştatny, niştatny we pulny satylýan adamlar 40% guluş syýasy meýdançygynda. Hälen bar. Şoň üçin biz şuňy razrabotkada öňe çykan aktivistler, öňe dönler, bizi oýnajak bolýar. Biz köp oýunlaryny bulan kesitledik. Men sen bir mysal getireyim, ine ananlar tanady. Ine Allamrat Hakimow. Facebook agenti. Şu 17 san account var. Batyr Gurbanaliýew, Baky 2, Talibiň adynan açdy. Allahulyň adynan açdy. Özgür Tekeriň adynan açdy. Abdulkuliýewiň suratyny goýup açdy. Yüzülme diýip TikTok'da account var. Şol accountyň esi Rahimow. Näçe? Şu ýerde Rahimow ýokdur Allamrat. Ondan başga Azat Gaýpaýewiň 7 account var. Olam bir MHM agenti, onu devlet çatynyň biz mazgalasyny çykaryp gowduk. Sebebi provokasiýa diýip buluşdurýar adamlary başga tarafa togýar. Bize oraya adam gerekkä bizim ýani aktiv toparmada we aktivistlerler. Şoň üçin olar guruşýanlar garşy görüşýär. Fake accountlar bilen bar gepleşikler bar. Näçe TikTok'da gepleşip barýar. Şu ýerde gelip, ýagny başga fake accountdan diňläp zady oňa oturup bir töhmet videolar çykaryp öz fake account'a ýerler. Bize MHM agentleri edil biz bilen günden güne görüşýär. Şu adamyň üstüne görüşýär. Dewletäň adamlar men size aýtjak bolýan. Men size aýtjak bolýan, ýüzlenýän etat hanam aýra tin size ýüzlenjek bolýan. Siz bilýänsiňiz, şu Yunus diýilýän adam bilen Murat Gurwanowyň arasyndaky telefon gurrundeşliklerine näme zatdan gurrunlary edilýär. Bilýäňiz dämi? Esadan bilen 24-nji maýda üýşüp oturýarkaňyz Zoom ýygynyňda, içerki Zoom ýygynyňda üýşüp oturýarkaňyz. Näme üçin şo taýda Zoom ýygynyňyň mikrofony öçürilenok, ekran açylgy dur Zoom'da bolýan. Şo taýda şol aralykda Yunus Jaňedýa, Murat Gurwanow bilen guruluşýar. Daşky ekra özlerem gaty guruluşýarlar şo taýda bir şu sizi eşderýal edip guruluşýarlar. Gurrun näme hakda gidýär? Gurrun terrorçylar bilen hyzmatdaşlyk hakda gidýär. Ýagny Çeçen fegoçyjylar bilen bolan ýa-ni Murat Gurwanowyň Çeçen fegoçyjylar bilen hyzmatdaşlyk edýänligi hakynda mesele barada gurrun gidýär. Näme üçin ony size eşdirip gurrun edýär şonu? Näme üçin hatda Zoom'daky mikrofonum yapman size eşdirýär? Näme üçin Murat Gurwanow şu Yunus diýilýän adamyň şeýle howply adamdygyna garamadan şoňa şo zatlar aýdyp otyr. Yunus diýilýän adam her gurrungy ýazýan adam, ýazga alýan adam. Inni Çeçen fegoçyjylar bilen men hyzmatdaşlyk edýän eýär men gepleşip geçirip ýörüm. Maňa pul berek, senem goşuljokmy diýmeklik näme aňlady ýa? Ýagny men dewlete toparum. Çeçen fegoçyjylar bilen Çeçen fegoçyjylar diýmek terroristler diýmek näme aňlady? Şu çakaçyn şu Çeçen fegoçyjylar şu wagt nirde? Şu Çeçen fegoçyjylar diýilýänler nirde elleri ýaragly Çeçenistanyň içinde fegoçyjylar görüňli tutýanmy? Tutýandyr diýýärmi? Ýok. Ya Ýewropada elleri ýaragly gezip beren Çeçen fegoçyjylar barmy? Ýok. Olar nirde? Olar Irakda, olar Siriýada, olar Awganistanda, olar Libyada, olar käbirler häzir belki Ukrainadadyr. Ýöne mundan olar nirdedir? Olar şu igiliň düdümine uruşup berenler. İgiliň düdümine halifat öretjek bolup ýakyn günne görüň, käbir ýurtlaryny batyp aljak bolup, şol Al-Qaida igilliýänden toparyn şolaň düdümine. Olar başga ýerde däl adamlar. Indi şol adamlar bilen
Murat Gurbanow özüniň kontakta girendigi barada 24-nji maýda içerki Zoom ýygynyny aýdyp otyr mikrofonum açyp. Özüm şonam kime aýdýa? Yunus diýilýän mehmen agendine aýdýa. Yunus diýilýän mehmen agendem her bir adamyň sözüni ýazyp oturan adam. Indi şunu hem şini dilýändirýär. Şu gurrun bolmady diýjek adam bar bolsa, aýdal Murat Gurbanow özü şonu şu gurrun bolanok şu töhmet diýjek bolýan bolsa, islendik suwda ýüzütibiler. Men ne şo ýygyna gatnaşan iki tane adamyň beren görkezmesi bar. Şolaň ses ýazgylaram bar. Men olary näme üçin ýazyp aldym? Men olaň özlerini duýdurman ýazdım. Bulan hemmeden boş gıyırpı. Indi bulan üçin täze oglan bar. Indi ol Murat diýilýän oglan o özümaňa jaň etdi, ýa-ni bir tiýlap, hormatlap, ýaşuly bir tanşy. Gatuw zat. Men ama oňa diýdim, sen diýdim ol ýollaşyň nähillidim ol türkmeniň gepine baraýmasyn mara ýanky ýollaşyň garga bolsa iýmetiň poh bolar diýilýäni. Sen diýdim nähil berýän. Aýbyr eýleräk beýleräk guruldy inni ýöne kim möhüde jogap bermeler, etmeler. O jogap bermezmi? Onda jogap berşini gördüm hal Murada. Ha o şertim şahym etdi, göndürün ýerine. Ondan haýtyňyz lider kiňizden. Men eşitişime görä lider senem däl, Kakymradam däl. Lider aňyrdan şäher içinden gelýän ýanykla. Ha? Size näme etmeligini, nähili etmeligini bize gelen habara görä aňyrdan paýtagtdan gelýän ýanykla. Да, ну можно же, да, вот можно же, Мурат Курбанов. И то я ему тогда звонила, мне нужно было, ты сам знаешь, я не буду здесь разглашать. Одно это был, даже телефон, номер мой не отвечает Мурат Курбанович. Чё, боится что ли, боится? Мы тоже были в ДВТ, только обман. Ты сам знаешь это, Мурат. Eger Gurbanow bizim aktivistimiz bolanmasa, biz hem yenerdik men. Ты чё, ебанутый? Ine şol hyzyr boýunça şuraya ýagdaý eger Serdar akylly bolsa, muny derrew şu ýyje tutap etmeli, bolmasa şu ýyje, şu bir minutdan men çyşymdan soň Gurbanow öldü, odan nepä gidýär Serdar Berdimuhamedow. Ine şeýle ýagdaý, ine biz aýdýanyz Serdar Berdimuhamedow kömek edeňiz. Täze ine şu ýagdaý biz gizlin maglumatlar berýär. Ты чё, козёл, вообще? Я не понял. Men vara yaman ýerde gaharmel ya. Şu Murat Gurbanowyň udan gürläp sokýanlygyna gaharmel ya. Özü vara duraka включать diýär, umly durak boljak bolýar ýa-da bilýärmi, gowy rol oýnaýar şol adamlar. Menim onam nima boladym, bilýän bir kile adam udan gürläp zar edip Allah goýan sokulmagyna meni has beter gaharmel. Allah goýan bir Allah sada etse, janyň ýa-da bilýän brat, daş töwrüňde bir ýürekden janyny pereket etdi. Bularam alıp şeyse, ona näme garaşam, gahyryň gelerde, bolmalym näme bolsun. Ay garas, şoryalagam inşallah görürse, näme bolýar, näme bolnok. А теперь вы понимаете, да, какой там вместе с этими ишаками, там кошками, мышами, вот такой цены нет, да? Плохо ты ориентируешься. Мырзыры хуесос. Ты что знаешь о лошадях? Боквель за парбаранджи, мырзыры кунти, он нам бы мырзыры сорпюрен, мырзыры, соска. Sen batıra, pasportun var Fransa'm. Bar git Türkmenistan'a. Git de şol adamlara çık diyen molhol, git de önüne düş. Ondan bir yankı bokvel zapar var. Göt berenin şağası, gedayım, cuma gedayım oğlu. Göt işten doğun, göt iş, göt oğlu, göt. Şvetsiyan pasportu var adında. Ova, git, düş önüne. Курбанов, если у тебя есть вообще мужское это, собирайся и езжай, у тебя есть французское гражданство. И у этого паскуда шведского, прыщавого выродка, ты тоже собирайся им туда поднимать. Мразору хуесос, я тебе говорю. Иди, чё ты, гнида кончен. Прыщавого этого выродка возьми, ослоёба. Ya Murat Gurbanow. Bu şu hatta özüne koşulacak adamlarım şey edip iter ya. Sen ideyan bolmasa, dünya arayışın bolmasa, sen ya adamı yalan söyle ya da doğulmuş şairada bir dakika kazanacak olmalı. Şolun düşüncesi şeyle de. Ya Murat Gurbanow telekçi olup yalan söyleyip tövbe nama yazıp
Diňe bir ýylda 48 ýarym milyon dolar ogurlanyň bary ak paktadan hem ak gal urun edýär. Men size vurun verdim efirlerimde. Hemen öýüde aýdýar, Murad aga diýär. Lewatda ine bir mikrorayonda ölse, biz seredýär, doňlarnaş bolmasa, şonu ýörüýte bizim agentlarynyň üstünden ýa-ni döwlet gurulmagy, biz polisleri, MNB-şiklary we de prokuratura suwtlaryň ýolbaşçylaryny gowalyk berdi. Şol adama gowalyk berilse, $800 $1500-2000 alyk berilse. Да ты что, сукин сын, самозванец, казенные земли разбазариваешь? Men şu yerde security'de işleyen. Security demek şu bir yerde bodyguard, ahranı olsa bir şey değil bana. O zaman ben jandarmın, polislerle işleyen. Seyret, biz neyme kazanı bildik gel şunu kesip verin. Biz 5 yılda kommunikasiya edip hükümetlerin maslahat verip şunu düzeltecek olup her adet gördük. Tanqid ettik, söğüp gördük, yalvarık gördük. Yani övük gördük, hemme adetlik bolmadı. Dedim. Birinci bilen näme prezident köşke barmaly. Näme şoň oturun ýerini almaly. Sebebi, ýani oturun ýerini alsaň vizipetini almaly. Şo ýerde bir topar telefonlar bar. Hemme swýaz şoýra gelýär. Hemme döwlet ministrleriň swýazy şoýra gelýär. Şoýdan sen komandny upravleniýa. Şoýdan sen komanda berilýär. Şoýda sen aýdylýar. Şo biz ýa-ni Власты aldık, vlast hükümet halka geçti. Şöyle sen tasdiklap bilýär. Şoň üçin köşke var ya. İkinci, sen haçanna köşke alanda derro pulları oglap bilýärler. Yani astatyk Merkez Bank astatygyny çıkarıp pulları oglap bilýär. Şoň üçin blokir edilýär. Derro şöyle bar blokir edilýär. Üçüncü, Nurin gaty dogry diýenlerde telekommunikasiýa. Türkmen Telekom, telewiziýa blokir edilýär. Sebebi näme? Şo ýerde çıkışlar edilýär. Ine halk geldi, ine kartinkaty, köşkünde 100 000 adam ine biz halkyň wekilleri hemme döwlet dünýä ikrar edýär, ine halk geldi. Ýok. Ine başga kartinka ýok. 4-nji hökümet suratda granitsalar ýapylýar. Näme? Wagtlança ýapylýar, ýani bir sutka. Putin goşunlaryny iýeremedi. Vertolyotda gelip bilýärler, ya samolyotda gelip bilýär. Samolyot näme gelip bilýär? Desantura gelýär, desantyň ýaly. Olar derreo bir 100 adam zyňylsa avtomatlap aeroportda alýarlar we ýa-ni samolyotda gonar ýaly mümkinçilikler edýärler. 5 tane Il-76 gonsa şo ýerde diýmedim diýenine 1500 adam bu вооружённый spetsnaz. Gönü köşke barýarlar, şöyle tanklar bar. Gönü atıp gidýärler. Ve burwanyny ýene getirip goýýarlar. Ine şo bolmady ýaly şirketler ýapylýar. Ýagny şirketler dispetçerler ýapýa howan ýapýa gondup bilen o. Desantura gonsa hökman şo ýerde ýa-ni waýenler alýar şonu. Hem agentleri Sapar Muradov, Хидыров, Рушен Кличев, Шатлык Шхиф болья. Есть некоторые группы, например, демократическое движение Туркменистана, это вдохновение от демократического движения Казахстана, кстати. Если ДВТ кого-то хочет Туркменистан депортировать, поверьте, оно это сделает красиво и быстро. Murat Kurban'a da inanmaya. Mesela Murat Kurban'a da hiç kim inanmaya. Çünkü Murat Kurban'ı Fransa'nın vatandaşı. Murat Kurban'ı Fransa'nın vatandaşı. Murat Kurban'a da hiç kim inanmayan sözüne. Murat Kurbanov ne için yalan söylüyor? Murat Kurbanov opozisiyanı, aktivizmi özüne karşı görüştürecek bulup yalan söylüyor. Mesela Murat Kurbanov yalan söylüyor. Doğru mu? Doğru. Ne için yalan söylüyor? Aktivistleri, jurnalistleri özüne karşı görüştürmekli için bilip bilgeçliğin yalan söylüyor. Murat Kurbanov yalan söylüyor. Utaydan Azat Haytbayev çıkıyor. Dursultan çıkya, Allah Murat Rahimov çıkya, Murat Kurban'ı halka yigrendirmekli üçün bahane gözläp gören adamlara bir kıyvat dolýar. Bilenli üçün özüne karşı görüştürmekli üçün hem yalan söylüyor. Doğru, azır. Dursultan, sen Muhtar Abliyas'ın Facebook sayfası bar olsa sen de şu Facebook sayfasını görelim. Şondan dinle
Menin diye narodna advokatlarıma diye pul gerek diye zaten karoçi dinge pul çok diye. Özüm her 3 aydan toplayan. Bizimki Fransa'daki illeşimiz şimdi arkasından gururunu etmeyen günah oluyordu. Allah günahını geçirsin. Yani şolam yedir şu politikani etçek oluyordu. Yani Türkmenistan cemiyetinde birazcık Türkmenistan cemiyeti uyanıp da O Kurbanov prosto praval oldu. Kurbanov öz şöhretparazlığı zatlı esasında devam edildi. Devam edip bilmedi. Şimdi taze proyekt. Hükümet hem işe merkez devlet yani. Şu center devlet ya. Şunun yolları nemeleri. o mırrızırı var Fransa'da koturan haramın önünde varanı. Siz? Hakikaten o mankurto Amerika'da koturan gelece var. Nesip olsa inşallah New York'a, ben New York tarafa geçecek nesip olsa. Şu New York tarafa geçip şolun mitingine katlaşıp şu geleceğinin var ya yüzüne takoy bir zada açacak da senin elinde Farhad'ın ölüm var diyecek da hakikaten. Namusu yok. Karışa kaldı onun skeninki. Paralel devletin prezidenti var ha. Kurbanov. Neme ecem işte Zampret deydi mi? Vice-premier deydi. İnan ki şu adam bile tanışan vakti. Şimdi hiç adı bilmeyedik de halkım hiç adı bilmeyedik. Şu adamın da dıvıtı guruladı. Hem kim ucu prezident yerine koyup da onu da adı mehirli gülleşe, zat gülleşe bir kandidattı da. Son seyretten götün önünde gideni çıktı bu adam. Ne emeler edip yor ya senin bir siyasi bir düşünce yok siyasi. Sana onun için ayttım sen sövünüp başlayan da gayret et. Yok sövünmek değil. Siyasi bir düşüncen olsa da bir adam da sen yüz geçme aklı için. Yüz geçme fakat neresinden elinizde kanınız var diyenler şu ağır değil. Во-первых, 3 tane opozitsiyamız var. Benim bildiğim. Tipi özüne оппозиция dediler. Это в первую очередь Мурат Курбанов. Вообще я его за оппозиционера никогда не буду считать bu eden işleri için. Он никто и ничто. Men önünüze şunu alıp pikir oklayan, siz özünüz pikirlenin. Yine bu gece gündüzde havarınız var. Alişer Sahatov, Abdullah Orosov deportasyonlu centrda. Şolar bilen bir şehirde yaşayan, bundan bir yarım 2 ay öň bayram allalyp aldılar. Olam şu şehirde. Aldılar, sonra onu göýberdiler. Hazırki wagtda Alişer Sahatov bilen Abdullah Orosov deportasyonlu centrda. Ýöne şol şehirdäki DWT aktivistine degen aklar. Случайностьmy, совпадениýemy, göze ilmedimi, başka sebäpmi? Bunu siz pikirlenin. Ýanky pikirim üstüne ýene bir goşjak pikirim. Если ДВТ кого-то захочет депортировать, это сделать быстро и красиво diyen sözlerin avtoru hem Murat Kurbanov'dur. Ben bu sözlerini hem için ayda oturdım. Alişer Sahatov çekinmezden bir neçe yazak aytdı. Hova dedi, Murat Kurbanov'un yanlışı var dedi. Farhad'ı dünya turuna gezdirdi dedi. Dünya siyahat ettirdi. Ne Şvetsiyada, yine Amerika'dan çıkmalı, yine Kanada varmalı, yine nemş etmeli deyip dünyanı gezdirdi deyip bir neçe yazak aytdı. Son vaxtlarda Abdullah Orosov DWT'dan ayrılıp Alişer bilen birlikte video zat edip başladı. Gelip prosto özünüz pikirlenip görün vatandaşlar. Pikirlenip görün. Gelip DWT aktivistine Sinop'daki degen aklar. Beylekler alınıyor. Sebep näme bolup bilerke? Pikirlenip görün. Vous voyez la carte là? Qu'est-ce que vous faites? Vous me faites peur. C'est où l'Iran? Alors attendez. Je crois que c'est là, non? Non, ça c'est la Bulgarie et c'est en Europe. Est-ce que vous me laissez faire Google? En attendant la réponse Google, nouvel essai avec Fabienne Keller, ex-maire de Strasbourg. J'ai une petite question toute simple, vous allez voir, j'ai une carte. Oui. C'est où l'Iran? L'Iran est là. Non, l'Iran ce n'est pas la Turquie, mais on se rapproche. Tac, là. Heureusement que vous êtes rattrapé. Hein. Oui, je me suis rattrapée. Autre tentative avec Marie Toussaint, tête de liste des écologistes. C'est où l'Iran? Hey, c'est lequel l'Iran? C'est par là? Choisir. Non. C'est lequel?
Je pense que c'est celui-là, mais je suis pas sûre à 100%. Non, ça c'est l'Afghanistan. Ouais, c'est ça. Oui, Pakistan, Afghanistan. Bah c'est par là quoi. Quelque part par là, bon, on progresse. On continue avec un autre parlementaire français, David Cormand, eurodéputé depuis 7 ans. Ça y est, échec et mat. Je ne cours pas par là. Non, ça c'est l'Arabie Saoudite. On débriefe avec l'eurodéputé. Explique-t-il qu'on a eu autant de mauvaises réponses? On n'a pas la science infuse. Gelin biz Demiral Kariya filmi. Едем в соседнее село на дискотеку. Едем на дискотеку со своей фанатекой. Едем с гаража угнав папину победу. Koreya Yarımadası'nın yok Едем в соседнее село на дискотеку. Koreya Yarımadası'nı var. Весна, весна, на улице опять весна, а пацанам Hatta bu gibi verilen benim takdirim yok mu? Şu Koreya Yarımadası'nı var. O Hindistan, o Anşat aydan aşağı gitmedi. Покой волю забрала, и почему так сладостно от боли? Позабыл я все пути, потерял пароли. Едем в соседнее село на дискотеку. Еще öyle olmalı. Vietnam, Kamboçya, Laos, Tayland, Laos, şöyle olmalı. Nepal, Hindistan. Yani benim için orientasiya boyunca tapacak oldum. Japonya'yı tap, şu Japon denizine taraf atyan raketler. Evet, Demiral Kariya. Dedim. Ну что особенного в этой не пойму особе? Я ничего с собой поделать не способен. Не знал я, что ведь я такой не приспособлен. Да уж так. Siz Koreyaca düşünüyorsunuz mu? Benim düşünüyorum. Şunu için ben ayağım. Ben şu yerde, yani Kim Чен Ын, Инос, маlumatlar ya hazır. Один из болельщиков у нас здесь. Сколько стоит? Вообще, можете что-нибудь нам сказать сегодня? Ты че, ебанутый? Mesela men Murat Kurbanov'u goldayan. Men Murat Kurbanov'un iyidinde. Oktay men bunu Murat Kurbanov'dan öğrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Kazol nişaslı. Böyle bir erkek var mı dünyada?